بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hurmatly, muhterem Müslüman dogullar, yaş dostlarım, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, hemmeňiziň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, din dünýäňizi için etýän hayır dogalaryňyzy Hudaý tebarek we taala baryňyzdan kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala can saglygy, emniyeti, nigmat bolşulygy başymyzdan ayırmasyn. Hudaý tebarek we taala daşdan ýakyndan gelip dursaňyz, hemmeňiziň gadamlaryňyzy Allah'nyň ýoluna adylan hezret adımlardan taýsyn inşallah. Bir sawuk hawa bolsa da maturly, daşdan ýakyndan maşyly, be her hal din oturuşygy gelip dursaňyz, Hudaý tebarek we taala hemmeňizden razy bolsun inşallah. Hudaý taala ýalkamana bir bahanalary Hudaý taala musulmanlarda bolsa, şu bahanalar bilen Hudaý tebarek we taala cennet berjek. Bahanalar bilen Hudaý taala günahları mağfiret etjek. İnşallah şu oturuşyklarymyz da Hudaýa rahmetine düşmekligi inşallah bir vesile bolup Allah hemmämiziň günahlarymyzy şu oturuşyklaryň hormatyna geçip cennette de şeýle bile oturmak hemmämize nesip etsin inşallah. Geçenki jelese Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mübarek esersi beýti iman, imanyň öýü tanylýatdy. Nifaq için, münafıklar için bir öy bolly, iman için bir öy batdy. Ebu Bekr Siddiq tamam esersini musulman bolupdy, hanawadaty Hazreti Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna esersini musulman edip beýti iman tanylypdy. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in geçenki hafta hanawadatyny tanıtyrdyk, oglallarynyň atlaryny tanıtyrdyk, gyzlarynyň atlary. Emme bir soru eger zihniňize gelen bolsa, Ebu Bekr Siddiq Bekir'in atası diýilýär. Onuň oglallaryny tanamyzda Muhammed bolly, Abdullah bolly, Abdurrahman bolly. Min Bekir diýen ogly bolmady, onda da Ebu Bekir diýilýär. Näme densirim? Oglunyň da ýogsam lagap bilen maňa lagaplanylýar, konýa berilýär. Näme densirim? Onda Ebu Bekir diýilýärligi Hazreti Ebu Bekr Siddiq deslapy ogly Abdurrahman bolansoň, Abdurrahman Bekir diýdigi bir daýawza ogul diýdigi arab dilinde. Bir daýawza oglan bolsa Bekir diýilýär. Ama Ebu Bekir diýilmekligi Ebu Bekr Siddiq'in özi gawwarypdyr. Oglunyň ady Bekirde Abdurrahman. Ýöne bärde bir gyzy bolsa, meselen bir baýit diýilýär, oglu bolsa kul tutully diýilýär türkmenleriň arasynda. Şozure Bekir diýdigi bir daýawja yigit oguljagy boldy diýdi. Şoňa görä Ebu Bekr Siddiq'in özi gawwar enseň, muňa Ebu Bekir diýilip, şonu Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in özi gawwaryp şo bilen ma'ruf bolup galypdyr. Emma bir jelesedäki Hazreti Ebu Bekr Siddiq dinden sirim çekýän sahtileri, gynçylyklary bir sünnet, bir ýolla, o näme imtihan ýoly bir dünýäň içinde bar. Her kim, her bir ferdin, her bir efratlyň başyndan ne geçen zat. Sahabalar da bulardan müberra de musulman dogollar. Sahabalar bir gynçylyklardan
daş durmasa dursun, sahabalar şu tamam kıyınçılıklar tahammül edin insanla bilen ölleri. Adam fakir yönü gezip yökek, yaş dostla, kıyınçılık göremiz akabiz. Azıcık kıyınçılıkla başımıza gelenine dünyamız gısılıyada, bizlerde beter zafe iman döreptirmeye, ya kıyınçılık bil Huday Teala kıyınçılıkla bilen imtihan etmeye, Allah hiç vaqtda olaqon ağır kıyınçılıkla bilen biz imtihan ne etmesin. Huday Teala dağa göre qar yükleye yaş dostlar. Dağla ne gat beyik bolsa üstündeki qarlar kän molye. Huday Teala imanı göre imtihan yükleye. İman olurdu güýçli bolansoň imtihanlary da güýçlimişdik. Huday Teala imanı göre pes imtihan berýärmişdik. Güýjüne göre de Huday Teala yükleye. Bulan kıyınçılıkları hewwere aňyrda bir nihayete baran sahabalar bir saxtin çeken insanlar. Ýogsa bizlere galsa ne bir sabır va ne bir tevekkül galypdyr. Ey Hudaýa tevekkül etmäň aslyn nakşy biziň zindegimizi ýaşap ýökek ýaş dostum näzire. Wa men yetewekkel alallahi fehuve hasbuh. Bir iş başlajak bolýanda Hudaýa tevekkül biziň ýüregimizde näzire nakşy var. Hey bir oğlan bir iş başlaya, ya bir da meşgul bolupdyr. Ey dostum sen men etme. Sen menim öz yerine men yerime sen özüň goýsaň, men çekip ýören zadym sen eger çekseň, sen men diýip ýörmerdiň maňa. Men mundan başga ýolum ýok diýe. Yani bir tevekkül, bir azajyk bir kıyınçylygy galanda, eýem ýüreklerde tevekkül galmandyr. Ýaş dostlar, ýogsa Hudaý Taala azajyk imtihanlar berdiği ýaly, azajyk bize bir kıyınçylyklara sallygy ýaly, kän ýerlerde Hudaý Taala bize rahmetine de duş etýär. Ýene bir oglanjyk bolýar, şuna bir çağı bir oglanjyk öz eseriňizde bada bir oglanjyňyz we gyjagalyňyz we gije ýaty hiç datdan habary ýok şu oglanjyk. Üstü açylýa, sowuk bolýar diýakadan enesse tursa, atasda tursa üstüni örtýär da şonu. Oglanjyň ki habary ýok ondan. Erti turany bilen akdan başyna näme gelendi. Hudaý Taala kän ýerde rahmeti bilen bizi örtýär da. Emma onda da biziň ýüreklerimizde sabır ýok. Bir däne kıyınçylyk başyna gelse, dünýäni darykdyr ýasa. Biziň başymyza gelip duran zat, men ýerimde bolsaň sen jydap da başarmasyň. Men başga ýolum ýok. Şoňa barmasam men bolmaýa. Han tevekkül. Han Hudaýyň rahmeti üstümizde seçilýärligi. Han Hudaý Taala rahmeti bilen bizi garg edip örtýärligi. Hey sen oğlanyňma da öz oğlanjyňma. Gije günni şondan sirim sırfanyp ýöň. Oğlanyň az etjekkä. Min eşigini geýýän zadyn kim etjekkä, halkdan kim etjekkä bolup sen ýerinde gezip ýöň da şo oğlanjyň. Ol oğlanjyk sen birçi gün ha, soňa meselen şamyn bermeýän, birçi gün naharyn bermeýän. Şol öz oğlanymyz ha, tamyň defesinde çyksa hem taýyla da we goňşula da we bizade oğlan çykakadan ey goňşula, ey hem taýyla, meni atam aç saklap duhady qyýgyrsa, näzire bolar şu ataň ýagdy. Ey jan oğul men senden sirim azad etdim. Näde men biýabry etýän? Men sen her da senden sirim etýän. Bir çyň saňa şeýle bolanda başyňa şy gelenne goňşulary qyýgyrmak gerekmi? Bir näme etdiň bolle? Şu ataň ýagdy näzire bolar? Hudaý Taala da in heme nygmat berip durandyr. Ey ýaş dostum, imanly dostum. Hudaý Taala kän ýerde rahmeti bilen bizi gark etýändir. Kiçijek imtihanla gelen wagtynda musulman adam daýaw durmalla. Ey Hudaýyň bizatlary bize gelmeýän ýaly daqydany bir göz bilen gözlemek, ol ýani ýürekde tevekkül aslen jaý ýok diýmek. Ol ýani men ýüregimde imanyň üstü bilen sabry jaý ýok diýmek. Hudaý şoňuny düşmeklikden saklasyn. Behar hal dünýä kıyınçylyk jaýy, ýaş dostlar. Hazrat Ebu Bekr Siddiq de şu kıyınçylygy görelliň inki başda. Hatta kitapda aýtýar: İnne min ekseris sahabe ellezine ta'arrazu el-mihnete vel-eza vel-fitne ba'da Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekr Siddiq. Şimdi mihnet, kıyınçylyk, eziyet Rasulullah aleyhisselam'dan sonra inki eziyet kän çeken Ebu Bekr Siddiq'da. Pes şundan ma'lum bolýar, dünýä bir rahatlyk jaý däl. Dünýä hemişe adamyň başynda gaýgyla bolup durýar ha. Ey men şi hemme zatdan biýdip öýde ýatsak da ýene gaýgyla gelýär da. Ey ogluň bir ýeri kitipdir sagaman gelýärmike? Gaýgy hemişe pes bolmalla. İmam Ahmed ibn Hanbali
Bagdadda yaşaýar. İmam Ahmed ibn Hanbal Khorasandan turup bir wagtda bir bardyr da. Ey İmam Ahmed dipdir, men Khorasandan turup geldim. Yani men nagat yol yürüyüp qaytdım. Senden birçi zat soramadan sirim şu zamana gire karşı. Birçi zat men soramadan sirim qaytdım. İmam Ahmed aytdyr, näme soramadan sirim geldin? Khorasandan turup birçi zat näme sorajak? Ola edipdir. Meta yezidul abdu ta'mer raha? Hasan bende dipdir. Şu bende, şu kul, şu insanlar, şu adamlar hasan rahatin tagamın dat ya şu dünyada dipdir. Hemişe badaşı qaygılı hasan adam bir gönüne dipdir. Hemişe qaygılı başında şu rahati hasan geliyor başına dipdir. İmam Ahmed aydıptır. İnde evvele kademin yada'uha fil cenneh. Evvelin qadamı bende cennete arttı mı? Şol evvelin qadam bilen cennete girdi, şonda rahatin tagamındadır. Berde yoktur o dipdir da. Yani berde yok ha, bir rahati yok ha. Yönü Allah'dan dileylin imtihanımız Allah sakt etmesin. İmtihanımız qiyyin etmesin. Hudaý Taala imanı göre imtihan berýär musulman dogalla. Bilen imanlar güýçli bolansaň imtihanlar güýçlimişdik ha. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh sahabaların hemmesi qiyinçylyklary boyun alan insanlar, emma Ebu Bekr Siddiq evvelin Huda yoluna eziyeti çeken sahaba. Huda yoluna yani bir insan eziyet çekin bolsa şu ummatda Resulullah aleyhisselamdan soňra deslap Ebu Bekr Siddiq evvelin sahabe-i ki Resulullah aleyhisselami eziyet verilenine difa edin sahaba Ebu Bekr Siddiq. Özde evvelin hatib şu Hudaýy çağırýar ha, wagz berýär, nasihat berýär, hutba okuýar. Deslapky hatib şu ummatda Resulullah aleyhisselamdan soňra ey adamlar Hudaýa garşyn gelin diýip çağıran Ebu Bekr Siddiq'ta. Yani Resulullah aleyhisselamdan soňra evvelin hatibi İslam Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Şon deslap Resulullah aleyhissalatu vesselam'a inşallah işte gurrun ortasında gelir İslami zahir edaqadan Ebu Bekr Siddiq gyrýar. Bir tarih nigarlyň biri George Zidenne özü Mesihi. Bir bitir tarihi öktü. Hatta bu tarih nigarisi İslam'ın tarihini da bitir yetik, özü Mesihi bitir mutaassip, öz dinini, öz aqidesini bitir mutaassip. Emma yönü İslam'ın tarihine de bitir yetik adam. Bir Mesihi bolmaklygy bilen Danışgah-ı Kahire Misri mundan derhast edipdirildi. Tarihi İslam'ı tedris etiş danışgahı diýip. Yani bitir malumatı tarihte ökte bolansaň Mesihi bolmaklygy bilen Danışgah-ı Kahire'ge mundan derhast etýärler. Ve her hal maňa başga musulmanlaryň etirazlary bilen, başga ulamalaryň etirazlary bilen bir ret bolýar. Emma şol George Ziden Mesihi bolmaklygy bilen Ebu Bekr Siddiq barada bir zat etiraf edip aýtýar. Muhammed'in haklygyna aleyhi salatu vesselam Ebu Bekr Siddiq'in özü boljak diýipdir da. Yani Resulullah aleyhisselam'ın haklygyna, dogurdygyna, ýolunyň, şeriatiniň dogurdygyna insafdan çykmallaş Ebu Bekr Siddiq'in özü boljak. Başga zat gerek diýipdir. Näme peýgamberlik berilmezenden öňçe ýoldaşy, kamil inanygyly Peygamber berilenne deslap ýanyna ýoldaş bolan şoň özi. Yani canı bilen, maly bilen bir adam inanjak bolsa, wagyn şol adam bir inamly adam bolmaly. Ebu Bekr Siddiq'den aňyrda da yetik adam ýok Muhammed'e. Şu Muhammed'in dogurlygyna Peygamber bolandan soňra da ýanyna hatta Peygamber dünýeden geçenden soňra da Resulullah aleyhisselam'ın ýyzyny qylýal çaşyrmany işte gurun ortasynda geler. Şujaatini, sebatini, daýawdurmaklygyny bir tofar sahabalar akyllan çaşypdyr Resulullah aleyhisselam dünýeden geçenler. Emma Ebu Bekr Siddiq şollar baş walakydan saklapdyr. Ol tarih negar Mesihi bolmaklygy bilen aýtýar Ebu Bekr Siddiq'in siretini bir adam görse Muhammed'in haklygyny özi inanjak diýär. Aleyhi salatu vesselam. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh diýär: "Vallahi'llazi la ilaha gayruh." Hazreti Ebu Hureyre inki sahabaların içinde hadis kan rivayet etýän sahaba Ebu Bekr Siddiq barada aýdypdyr. Ol Allah bilen men ant etýänipdir. Resulullah aleyhisselam dünýeden wafat edenne Resulullah aleyhisselam dünýeden wafat edenne bir qiyinçylyk bir ýagdaýla geldi. Laula anna Abu Bekrin ustukhlifa ma ubidallah.
eger Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselam'ın iyizini oturaqadani Ebu Bekr Siddiq'ten başka kişi bolsatdi, Ebu Bekr Siddiq eger şotadı Resulullah aleyhisselam'ın yerine oturmasatdi, onu Huday ibadet edilmeyet, İslam tamamuliyeti dedi. Yani nämen belletdiye? Ebu Bekr Siddiq şıcır Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yokluğunda da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın öz ýaly walakadan saklat dip Hazreti Ebu Hureyre 3 gedek şun tekrar edip aýdypdyr. Ve her halinde Hazreti Ebu Bekr Siddiq hanavadasyny musulman edenden soňra enemiz Hazreti Aişe aýtýar, görüň Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in şojaatyny. ولما اجتمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا 38 رجلا Müslümanlar tek havarsız birbirine satışaqıdanı Müslüman etýärmişdik Ebu Bekr Siddiq. Havarsız bar ýerle sataşya, diýennede ajaqla, ozal ýoldaş bolup ýörelleri tek üýşraqydan Müslüman edip, enemiz Hazreti Aişe aýtýar, häzir İslam ýüze çykarmanlarla havarsız aýtýärmişdik da. Sanlar 38 nefere baran wagtlarynda tenha sanlar 1, 2, 3, 38 nefer bolarlarynda Alahha Ebu Bekrin Hazreti Ebu Bekr Siddiq israr etdi Resulullah aleyhisselama. Nämiş İslam zahir edil, yüze çıkar eýilýärdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inna qalil ey Ebu Bekr häzir ir biz az dipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e ey Ebu Bekr biz häzir az dipdir. Görün Hazreti Ebu Bekr'in şojaatyny musulman da golla 38 nefer bolup durlu. Cahiliyet, cehalet toğyan edip duran wagty. Häzir İslam'ın ady eşdilen aka. Bota çokunup ýölle. Yani yüreklerinde bir cehalet toğyan etdi. Ol yürekler bilen gyýyzlaryny gömtürler, diýirlin gömtürler. Şolun arasında İslami yüze çıkarmalı. Bir şucaat gerekdi aşına. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ihlasy bilen İslam şuny ýetýärdi musulman dogan. Mahe derahşende çöpenhan şevet, şeppere bazigere meydan şevet diýär. Yani bir yalfıllap duran ay, öwüne bulutla gelse, garanqylykla tutuverse, am ýerganat bada bir hemeşe bir hebasat bilen telekelik bilen misal wurulýar. Yağtılıkla ayrılsa yerganatla meydan tutýar. Özlerinden başka iştahat ýokmy kädiýär. Emma heminki yağtılık geldi mi? Ay aydınlyk bolsa yerganatla her gaýsy bir ýeri sünmäne durýar. Äsri cehalet, garanqylyk tutup duran wagty, ferhenkli üýtgegili, insanly yürekleri şefakatden, hamraklykdan hiç bir eser ýok wagtynda, öz gyýyzlaryny diýirlin gömýän wagtlarynda yani bir esr inni yalfıllamalı, İslam yalfıllamalı, ay yalfıllamalı. Ol dige bir şeppere bazigere meydan şevet diyen ol dowranly ayrılmalı, cahiliyetlik gitmeli. O garanqylyk aýyrýan sebep bolan Hazreti Ebu Bekr Siddiq musulman dogolla. Görün 38 neferin imanı bilen İslam şuguny ýetýär. Ýaş dostlar. Bir ulukon telengör haşy. Cahiliyet toğyan etip duran wagtynda 2 milyar musulman bolup ýaşapýarsa, 2 milyardy golay musulman maşmat. 38 neferin imanı bilen 2 milyardyň iman beraberi etmeýän bolmalaşmat. Ola İslamy nirek eltipdir, günmegün biziň elimizde İslam zäfi düşüp barýardy. Olaň döwründe İslamyň ady ýok wagtynda biziň döwrümizde ýeriň ýüzünde hemmelik İslam eşdilgili. Yani olan imanı çelişi matky ba adamlaryň imanı ýok bolýar hesap bilen musulman dogolla. Hemişe mowzuny açsak, herifte agdalmaly zat, hemişe agdalmaly zat, yürekli bilen ağlamaly zat. Näme? Hemin Gazze, musulmanlaryň zäfe düşüp duran gününi görsene. İslamyň düşmany dursun, Allahyň düşmany bolup duran Yahudiler, musulmanlaryň başyna näme getiripdi? Ey öz dogollamyz ha şola. Hiber gyýjagazyny alakadan guzaklapdy, öz bağlamyz haşaly. Özümiz şolaň ýerlerini görsek, olaň yürekleri näme biziň yüregimizden farky bolmaly? Hani musulmanlar, hani İslamyň gudraty? Yani şu 38 ýane musulman bolsa, şu ýagdaýy tahammül edip durarlamay musulman dogolla. O da Allahyň düşmany bolup duran Yahudiýiň edip duran işi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir wagtda bir Yahudi sataşypdyr da. Ol Yahudi aýdypdyr: inne Cibril allazi yezkuruhu sahibukum aduwwun lana.
ol Cibrail iptir. Sizin yoldaşınız Muhammed Agdiya maňa Cibrail gelýär diýe aleyhi afdalus salatu vesselam. Şol Cibrail iptir, biz düşman şo bilen iptir. Nauzu billah. Ol Cibrail Musaga hıyanet etdi. Ol Cibrail Muhammed'e gelip vahiy getirýär. Biz bilen düşman Cibrail iptir. Nauzu billah. Görün Yahudiler şagidesi var ha. Hazreti Cibrail barada şagideler var Yahudiler. Müslümanlara inki şedid düşman bolan Yahudiler diye Kur'an-ı Kerim'de. وَلَا تَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودِ İman getirenleri şedid düşman Yahudiler diye Huday Teala. Yahudiler yetip duran görün Müslümanların başına. Hazreti Ömer aydıptır Cibrail bize düşman nittir. Hazreti Ömer aydıptır. Men kana aduwwan lillahi ve malaikatihi ve rusulihi ve Cibril ve Mikal fe innallaha aduwwun lil kafirin. Siz Cibrail'e biz düşmanliýanyz dipdir. Allah'a düşmançylyk etýän, periştelerine düşmançylyk etýän, peýgamberlere, kitaplara, Cibrail'e, Mikail'e düşmançylyk etýäniň özüne Allah düşman dipdir. Yani Allah'ın düşmanı bolup duran Yahudiler Müslümanlaryň başyna näme ýagdaý getirdi? Ey mümin Müslüman dogully. Elimizden zat gelmeye, elimizden gelýän zat ihlas bilen dua etmek. Başka zat etip başarmasak, yüreğimiz bilen dua etmeli. Yani şu gurrunu şun tököttük, özümüz bir halvatda dua edeýin biçarelere. Allah'ın düşmanı bolup duran görün näme başlaryna getirdi? Ola da bizim dogonjuklarymız ha. Ýöne dua edip Hudaýa Gazzadakiler, Hudaýa Müslümanlar yok. Yürek bilen dua edeýli. Te icabete yakin bolsun. Yürekden çykýan dua kabul bolmana yakindir. Yürek bilen dua etsek bolsa Hudaýa ýöne şolada özümize basaýlyň. Öz balazygymyz, biz gat'en öz balamyz gawurşymyz ýal, ulady yürekler ýanyp barýar balasyndan sirem. Ey agza sana Müslüman dogun. Bir hanabadadan 4 nefer şehit bolmaly. 5 nefer bir oglanyň özü galmaly. Ne ene, ne ata, ne dogan hiç dat ýok, bir sağan özü galmaly. Müslümanyň çagasy aşala. Öz balalamyza şu gün gelse näme bolmaly? Dua edemizde şolar öz balamyz ýaly, öz dogonjuklarymyz ýaly his edip ýürege salakadan ýürek bilen dua etmek elimizden gelýär. Görün iman şunu eltýär Müslüman da başka da başarmasak şu duany yüreğimiz bilen edeýliň şolara. Te icabete yakin bolsun. İslamyň hali, ümmeti Muhammedin hali şumasy ýagdaý düşdi biz Müslümanlaryň zäfinden şu ýaş dostlar. Şu mahal gerek zat şu zamanada adam gıtçılık. Şumat biz beter gıtçılığa düşdüren zatymyz näme? Adam gıtçılık. Nämege? Dinden sirim şu bagryny ýakýan adamlar az. Siz elhamdülillah Hudaý hemişe iman yüreğinizde sabit etsin. Yüreğinizde iman gaýgysy bolansaňdyr otyňyzda. Allah mundan da şoğlasını arttırsın. Yüreğinizde şu iman gaýgysy, din gaýgysy bolansaň otyňdyr. Allah hemme Müslüman ýaş oglanlara da şu nesip etsin. Şu mahal şu gahti wada biziň aramyzda. 38 nefer walakydany İslamyň näme eltýärler? Emme milyardlarça Müslüman ýaş oglanlar her mahallede bada. Allah yüreğimizdeki imanı arttırsın Müslüman da ola. Hazreti Ömer'in isleyen zadymış da bir wagt Hazreti Ömer kan sahabeler bilen oturan wagtynda her gaýsyňyz arzu edin dipdir. Bir aýdypdyr şu haýat şodur şu bir gyzyl bolsa da dipdir. Men şu Hudaý ýolyna seçsem dipdir. O bir aýdypdyr şu haýat şodur şu bir jawahirat bolsa men Hudaý ýolyna seçsem. Hazreti Ömer aýdypdyr men arzu etýän şu haýat şodur şu Muaz ibn Cebel ýaly halal haramy ýetik alim sahabelerden dolu bolsa da dipdir. Men arzu etýän şu haýat Ebu Ubeyde ýaly Qudsy feth etýän sahabeler ýaly bir daýaw sahabelerden dolu bolsa da dipdir. Men arzu etýän Huzayfetel Yamani ýaly Rumy ýeweramaly bir ýigit oglanlar bolsa da dipdir. Fa astaînu bihim ala i'la'i kelimatillah. Allah'ın adını kaldırmadan süreyim şolardan kömek islesem da ey Muaz ibn Cebel sen falan yerik git, ey Ebu Ubeyde sen Quds'a karşın git, ey Huzayfetel Yamani sen Rum'a karşın git deyip kömek islesem da şolardan dipdir. Yani Hazreti Ömer'in isleyen zady näme? Adam gıtçılykda. Ey ýaş oglanlar biz İslam'a hyzmat etýän bolaylyň, biz dine hyzmat etýän bolaylyň, ilimizden gelýän zatlar bilen ýaş dostlar. Hasta şu zamanada öňçe Hudaýdan dileýliň imanymyz Hudaý täzelesin. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdyr: "İnnel iman la yahluqu fi jawfi ahadikum kema yahlaqu ath-thawb."
İman yüreklerinizde çüýrüýe dipdir Resulullah aleyhisselam. Eýne bir könök çüýrüýüş ýaly. Bir könök çüýrüýe da Resulullah aleyhisselamyň aýdan sözi ha. İman yüreklerinizde çüýrüýe dipdir. Fes'elullaha Teala en yuceddidel iman fi kulubikum. Allah'dan dileň yüreklerinizde iman tecdid etsin, täzelesin dipdir. Näzire adamyň ýüregi iman çüýrüýe da gafletle bilen, günählere bulaşmak bilen, ýoldan azmaklyk bilen adamyň ýüregi imany, ýüregindäki ba imany çüýrüýe, zäfe düşýär. Ony wagt-wagt Hudaýdan dilemeli. Hudaýa men ýüregimi sahabalyň imany ýaly. Hudaýa maňa imanym hakyky bolsun. Hudaýa men sabrly bolayyn, tevekkully bolayyn. Hudaýa men taňa bendigimş imanym ýerine ýetsin diýip Hudaýdan dilemeli ha. Her zady dileýär, emma şunu kän dilenmeýär. Dilenmeli zadyň biri musulman dogul. Hazrat Mevlana aýtdy: "Taze kun iman ney az gufte zaban. Taze kun iman ney az gufte zaban." Yürekdäki imany bir täzele. Ýöne dil bilen iman täzeleyätdi ha. Taze kun iman ney az gufte zaban. Ey hevara taze kerde der nehan. Ta hava taze hast, iman taze nist, kin hava joz gofle an dervaze nist. Hay hevesin ýerine düşüp bolsak, iman onu taze derdi. Ol hay hevesin derwezesin gofl vurmaly bolýar, iman bu taada ýalpylamaly bolýar. Sen haýşat-ı nefsaniň öwüne kän ýerde geçmeli bolýar. İman şo bilen täzelenýär, ýaş dostlar. Bir däne nokta, bir däne ders, imanyň tägwiyet etýän ýoly şi. Yaş dostlar, qaýym belläň aşyny. Yani iman Hudaýdan dileýliň, Hudaýa imanymyz täzeli ýüregimizde diýip. Ýene bir däne şonu täzeleýän, imanyny güýçlendirýän zat bada. Şu ýüregimizde her aýdyňyzda da düşýändir. Şol fursaty elden bermeýliň. O näme? Käde wagtda adam şu oturan wagtynda Hudaý sen gawwurýarmy, gawwurmaýan biljek bolsaň, her kim özüni hesaba salasyn. Özüňiz bir hesaba salyň, şu ýagdaýla gelýän bolsa şükret ýüregiňdäki imanyňa. Yürekde bir iman bolsa defedäki melai a'la, alemi melekut bilen bir irtibaty girýär diýe ähli irfan. O näzire oturan wagtynda käde ýüregiňe düşýär da, özüň bir sefer Qur'an okuýaýyn diýen. Qur'an okuýasyň gelýär, Qur'an öwrenesin gelýär. Ya özüň bir Hudaý agdap bir zikr aýdasyň gelýär, ýüregiňe özi gelýär da. Ya birden Resulullah aleyhisselam'ın muhabbeti gelýär, özüň salawat okuýasyň gelýär. Ya şuna meňdeş bir sadaka beresin gelýär, ýüregiňe bir Hudaýyň isleýän, Hudaýyň söýýän zatlar ýüregiňe bir gelýär da, bir nur ýaly walaqadan ýalpylýar da. Şol yani Hudaý şu wagtda saňa rahmeti bilen bakdy da. Yani şu wagtda sen ýüregiňe düşdi, eýem şeytan da gelýär da gapdalyňdan, iştiçkini edersin, häzir falan işiň et, ondan soňra medaga diýär. Bolýasyň birdin galýa da şo. Yani sen şu taada Hudaýyň iyi veren sowgadyny göz bagladyň, muny kör etdiň, eşitmediň, şeytana teslim boldyň da. Şu ýüregiňe düşen wagtynda şonu eýem etýär bolsun. Heminki ýüregiňe gelýär, bir iki sefer Qur'an okuýaýyn diýende, okuy şonu eýem, ýaltanma git täret kıl. Giýje da bolsa turýan bir namaz okuýasyň, ýüregiňe geldi da şo. Bumada diýsen o galýa da şeytan eýem ara gelýär. Yani welde faqat Hudaý Taala käde ýüregiňe eşitdirýär, ýüregiňe goýýar. Muny Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň dogasymyşdy gaşy ýaş dostlar. Hazreti Ali radıyallahu anha bir wagtda biri gelipdir da giýje ýastydan soňra Harisul A'war diýen adam Hazreti Ali şimat näme diýip geldiň giýjara diýipdir. Olay diýipdir, men sen beter gawwaryan şonay diýin geldim diýipdir. Ertire de galmany men hawlukdym diýipdir. Şimat geldim, seni gawwaryan ey Hazreti Ali diýipdir. Hazreti Ali aýdypdyr, sen men şeýle gawwaryan bolsaň, men sen gawwarakydan saňa bir zat aýdyn diýipdir. Şu Hazreti Ali'ň aýdan biziň mowzumyzdan sürem haşy. Ýaş dostum. Hazreti Ali aýdypdyr, sen men gawwar kelipdirsiň, men sen gawwarensem bir zat aýdyn, şo zaty maňa Resulullah aleyhisselam öwretdi diýipdir. Resulullah aleyhisselam'yň öwreden zatyny men saňa sowgat edip aýtýan diýipdir. O näme? Dogaňda şunu aýt diýipdir. Allahümme ftah mesami'a qalbi li zikrik. Şun kän dua diýipdir. Hudaýa men galbynyň gulaklaryny aç seni zikretmäne diýipdir. Yani käde bir ýüregim eşitsin, ýüregime goýulsun sözler zatla.
Yani fakat kulak eşitmiyor, kâde yürek de eşitiyor. Yürek de görüyor da bu zatları. Yürek de eşitiyor. Resulullah Aleyhisselam'ın duası deyiptir da. Allahümme ftah mesami'a kalbi li zikrik. Hudaya men kalbimin kulaklarını aç sen zikretmeklige. Kâde vaqtda yüreğine bir zat kuyulsa sen şu duanı etmesen de Hudaý Taala sana eşittirdi da. Şu fırsat gelse ellen bermeýliň musulman dogurlar. Beni İsrailli bir adam mamışda. Bir kan Hudaý zikretgizdir. Sonra hem de kullen zikrini goýupdyr bi. Aham bil adam nauzu billah Hudaý barada bir derek keplakadan Hudaýa dipdir men seni kan zikretdim. Indi näçe ýyl berdi sen zikir dedemek dipdir. Hiç fark edene kim dipdir da. Hudaý Taala şu wagtyň peýgamberini aýdypdyr. Şol falany şey diýe diýde barda aýt dipdir. Näçe ýyl boldy ýüregine zikretmek ýady goýulmak dipdir. Näçe ýyl boldy bir habar alsyn ýüreginden dipdir. Näçe ýyl ber ýüreginden bir zikretmek diýen zat şoň ýüregine eşitildi. Näçe ýyl boldy şondan habar ýok gafillik etdi. Şonu aýdagy dipdir. Yani yürek eşdiye. Şu yüreğimizde gelen fırsat, şonun kadrını bilsek, yalçanmasa Kur'an okuyasın gelýär, okuy şonu. Salavat okuyasın gelýär, okuy, zikreýdesin gelýär. Şu zatla yüreğindeki imanı taqwiyet berýär. İman taqwiyeti emel bilen. Şu zatla tapylsa, şonu fırsatı ellen bermeýliň ýaş musulman dogalla. Emma Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in şojaati barasından aýtdy. Mowzuny ütkedemizde 38 nefer bolallarına İslami alani etsek bolýarlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in şojaatinden daýawlygyndan aýdypdyr da. Bir wagt Hazreti Ali sahabeler bilen oturanda "Ahbiruni an ashja'in nas." Adamlaryň şojaragyndan, daýawragyndan, batyrragyndan maňa habar berin kim dipdir. Olay diýipdirler, sen özüň ey Hazreti Ali diýipdirler. Hazreti Ali la feta illa Ali. Hiç bir mert javan pehlevan yok. Meger Hazreti Ali diýilýär da. Sen özüň diýipdirler şoja. Hazreti Ali aýtdyr: "Ama ana fama baraztu ahadan illa intasaftu min." Hemen diýipdir, her kim bilen mübaraza etsem hakym kamil alanlaryn diýipdir. Yani her kim bilen meydana girsem jeňe hakym kamil alanlaryn diýipdir. Emme şojaat kim? Men sizden onu sorayan dipdir. Olay diýipdirler biz bilmeýäs şojaat kim? Onda Hazreti Ali aýdypdyr, adamlaryň içinde şojaat Ebu Bekir Siddiq tapdym diýipdir. Ebu Bekir Siddiq adamlaryň içinde daýawragdy, şojaatdy. Bedir jeňi bolanda biz Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir kejeve ýaly bir zat bejerjik Resulullah aleyhissalam şoň içinde oturmana. Şonu sahabalar etdi kim Resulullah Aleyhisselam'ın başı ucunda durmalı? Şim memuriyeti kim kabul etmeli? Ta kafirler Resulullah Aleyhisselam'ın başına gelmer yali. Resulullah Aleyhisselam'a eziyet vermerli yali kafirler üstüne gelmer yali. Kim şunu kabul etdiye diýerlerine ulukon mesuliyette. Yönü başta durmak meni özüm feda ederim diýmekde. Rahmetul lil alemin bolun Resulullah Aleyhisselam'ı amanat başında durmalı. Bu ağır bir yük davi. Bunu her kim boyun alıp bilmeýär diýipdir Hazreti Ali. Şu wagtda hemmemiz bir iýde çekildik. Gyn mesuliyet, gyn agyr ýagdaý. Ebu Bekir Siddiq senne yok, menne yok, özüm madiyaqdan Ebu Bekir Siddiq gelip durdy. Ebu Bekir Siddiq hemme adamlardan şojarak, daýawrak diýip Hazreti Ali şeýle gelmişdik. Ya Ebu Bekir Siddiq'in şojalygy barada gurrun kamil bolsun, howsala bilen gulagyň ýaş dostlar. Ebu Bekir Siddiq'in şojalygy barada kitapda aýtdy. Resulullah aleyhissalatu vesselam bi wafa dünýeden wafat edenne eger Ebu Bekir Siddiq şu şojaat bilen durmadyk bolsatdy, onu iýdiken ihtilaflı boljakdy. Onda ýyly Hazreti Ebu Hureyre aýtýany, hatda Hudaýda ibadet etiljek gerdi diýdi. Ebu Bekir Siddiq'in şojaatyn Resulullah aleyhissalam dünýeden geçenne wafat edenne sahabalar biz gördük diýe. Resulullah aleyhissalam dünýeden wafat edenne bir qiyyn ýagdaý bolupdyr. Gat'anna bolýar da, serwer kainat, eşrefe mahlukat. Bir sahabalar ki Resulullah aleyhissalamy bu gadry aşykmyşdykla gözlerlerini, gözlerini ýymmandyrymışdyklar. Yani Resulullah aleyhissalam bilen bir meydan oturýarlar da, başlargyny gözlerini birçi açyp ýymmak ýaly tarafatayn diýilýär da. Bir tarafatayn nada bir gözüň açyp ýymmak da Resulullah aleyhissalamdan gafil bolmaýly. Mübarek cemalyn gözläp durmaklykdan gözümiz gafil galmasyn. Bir açyp ýymmak mykdarda diýip şüzre sahabalar işgit Resulullah aleyhissalama muhabbetler bar.
O qat'an Rasulullah aleyhi selam'ın dünyadan geçen vakti ol güni inki ağır terine gün bolýada. O sahabalara inki ağır terine gün bolýa. Şu wagtda bir tofor sahabalar varmışdyklar Rasulullah aleyhi selam dünyadan vefat etti diýilende lal bolupdyrlar. Keplemendirler sahabalar lal bolupdyrlar bir tofory. Bir tofory bu ağır musibete ayaklary asmany ýöne gymyllaman oturupdyrlar. Nirde şahabar eşten sahabalar ayaklar asman oturuveripdirler. Bir tofor lal bolupdyr, bir toforlar ayaklar asman oturupdyr. Hatta bir tofor sahabalar we akyllan çaşypdyrlar. Yani Rasulullah aleyhisselam dünýeden geçdi diýilerini akyllan çaşypdyrlar. Bir nemunat Hazreti Ömer'in öýdi. Görünne bir kefayet ýaňyz, bir kefayetsaňyz öldürer niýakydan Hazreti Ömer'in öýdi, hatta özüni ýitiripdirdi. Emme şu taada şoja bolup, daýaw bolup, sabit duran Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Hazreti Ebu Bekr Siddiq adamlara bir hutba okymany durupdyrda. Ve ma Muhammedun illa rasul, qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammed diýäniň de bir peýgamberdir diýdi aleyhissalatu vesselam. Muhammedden öňçe de peýgamberler geçdipdir. Her kim Muhammed'i eger ibadet etýän bolsa, Muhammed dünýeden vefat etdi. Her kim Allah'ı ibadet etýän bolsa, Allah haydem ibadet etmeni Allah badam diýipdir. Şonna adamlar bir haqiqaty bilaqadan adamlar öýüne gelipdir. Yani Ebu Bekr Siddiq şu taada özüni yitirmeni şojadyr, daýawdyr, şojaatyn kitaplarda şeýle misal buraya bir sahabalar akyllan çaşdylar. Ey ýaş dostlar, hatta Rasulullah aleyhissalatu vesselam şol vefat edenne Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek düýesi var. Adı Kasva diýilýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Sulh-i Hudeybiye'de Kasva diýen düýäň üstüne minip gelipdir. Mekke'ni feth edenne şol mübarek düýäň üstüne minip Rasulullah aleyhissalam umre edipdir Ka'beň daşyndan. Kasva diýen düýesi Rasulullah aleyhissalam'ın. Hatta ahirki Haccatul Veda'da Rasulullah aleyhissalam ahirki bir yürekleri yandıryan bir wagty berip tamam adamlara İslamy bir düşündirip bir wagty beripdir da yürekle sandıramany durupdyr şo wagty bilen. Gözle erimany durupdyr Rasulullah aleyhissalam'ın ahirki wagty bilen. Şonda Rasulullah aleyhissalatu vesselam şol düýäge ýaplanakydany şol wagtyny beripdir da. Şol düýäň adyna Kaswa diýilýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenne eyni bir insan ýaly bolakydany bir aýlap Rasulullah aleyhissalam'ın ýüzünde göz ýaş dökakydany iki gözü kör bolupdyr. Bir sahabalar gurrun Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek düýesi minýän düýesi Rasulullah aleyhissalam dünýeden vefat edenne bir aýlap gözünden ýaş döküp gözü kör bolupdyr. Sahabalar gözüne qara parçadan koyupdyrlar. Bir aýlap ne iyipdir ne içipdir. Doğru bir ay bolanna bir düýede ölakadany qynanjyndan, huznundan bir düýede bir malle heýwan şotada ölýär. Umrda 14 mişdir. 14 umreden bir düýe Rasulullah aleyhissalam'ın ýyzyna qynanakydany, şu ýagdaýa düşäkydany bir aýdan soňra o da heýwan ölýär. Bir sahabalar gurrun oham dursun. Mümin bolanyň köpdir jefasy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam näzire sahabalara agyr bolmasyn musulman dogullar. Mümin bolanyň köpdir jefasy, ahiratda bolar zawq we safasy. 18 min alemiň mustafasy, ady gawy, özü gawy Muhammed. Yunus Emre diýip Türkiýeň bir şairi we biziň Mahtumul Işanymyz ýaly. Esaleti İranly, soňram Türkiýe hicret etdi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam marada goşýar. 18 min alemiň mustafasy, ady gawy, özü gawy Muhammed. 7 gat göňü seyran eýleýän, kursiniň üstünde jewlan eýleýän, Meraşda ummatyn hakdan dileýän, ady gawy, özü gawy Muhammed. Müminlerin iki cahanı sen, müminler neyler iki cahanı sensiz. Müminler neyler iki cahanı sensiz. Sen hak peygambersın şeksiz şüphesiz. Sana üýmeýärler gider imansız. Ady gawy, özü gawy Muhammed. Bir salavat eýdeýin. Şu wagtda sahabalar şu qyn ýagdaýa düşen wagtynda Hazrat Ebu Bekr Siddiq bilen hemmesini üýşirakydany eger Muhammed'i ibadet etýän bolsaňyz Muhammed dünýeden geçdi. Emma eger Allah'y ibadet etýän bolsaňyz Allah hemişeki ba diri ibadet etmeni hemişe Allah'ımız ba diýakydan adamlara hutba okuyup Ebu Bekr Siddiq şu taada adamlar sabit taklip diye. Bir taada bir soraw
Ebu Bekr Siddiq şeyli şucaatli eger misal vurulyan bolsa, hiber Ebu Bekr Siddiq jenglerde falan iş etti ya falan mübarezelerde Ebu Bekr Siddiq 10 nefere herif etti deyip kan tarihte men gurrunlar gelmeye. Mesela Hazreti Ömer'in şucaatinden aydılya da, Hazreti Halid ibn Velid'den aydılya, jeng märeka giren wagtynda näçe nefer öýde herifmişdik deyip. Emma eger dikkat etýän bolsaňyz Ebu Bekr Siddiq şeýle şuja bolmaklygy bilen, şeýle daýaw batyr bolmaklygy bilen Ebu Bekr Siddiqden onda hiç bir büzüre gurrunly eşitilmeýär diýilse, many sahabalar aýtýar, "Feli ennehu kana en-nebiy sallallahu aleyhi we sellem yemna'uhu min mubaraza." Kan yerde Resulullah aleyhissalatu vesselam öz ýanyna saklap mübareze meýdana salmaýarmışdyk. Şujaaty ba, batyrlygy ba Ebu Bekr Siddiq'in. Emma Resulullah aleyhisselam öz ýanyna saklap jeng meýdana salmaýarmışdyk. Yaqul Resulullah aleyhisselam aýtýarmışdyk: "Ama alimta annaka minni bi manzilati as-sam'i wal basar." Ey Ebu Bekr, men ýanymda dur, sene men kulak gözümiň ýerine diýmişdik. Sen bolmasaň men kulagym ýok ýaly, sen bolmasaň men gözüm ýok ýaly. Sen men ýanymda bolýakydan Resulullah aleyhisselam jeng meýdanlary kan iý bermeýärmiş Ebu Bekr Siddiq. Şondan sonra Hazreti Ebu Bekr Siddiq batyr bolmaklygy bilen jeng meýdanlarda kan gurrun eger gelmese Resulullah aleyhisselam köpleýi jenglerde ýanyna saklaýarmışdyk. Emma Hazreti enemiz Aýşe radıyallahu anha 38 nefer bolanlaryna İslami inni ýüze çykaryp başlajak diýdi. Forsat bolluğundan yetiştirecektik ama vaktimiz de boluşdy. Gelecek jelese Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh şu 38 nefer bilen bolaqydan Ka'baň ýanyna İslam'ı zahir edecek ve başına bir kıyınçılıkla gelecek. Onu inşallah gelecek jelesede isindäki dersleri bilen hytmatyňyza yetiştirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Bir jelesede almal dersimiz ey ýaş dostlar, imani Hudaýdan dileýliň iman yüreklerimizde Allah täzelesin. Bir de şu yüreğimize gelýän zat barda, şu yüreğime düşen wagtynda şu forsaty ellen bermeýliň. Şu yani Hudaý Taala tarapdan bize bir muhabbet, bize bir sowgat Hudaý Taala iýerdi. Şoň gadyryny bileýliň. Ikinji mowzudaky dünýä bir kıyınçylyk jaýmışdyk. Ol sahabalar bu kıyınçylyklaryň inki agyryny çeken insanlar. Bu başımıza gelýän kıyınçylyklar Hudaý tebarek we taala tarapdan imtihanladyr. Hudaý tebarek we taala kıyınçylyk berşi ýaly hemmemize sabr da bersin, imtihanlarymyzda yeňil etsin inşallah. Gelecek jelesede Hazreti Ebu Bekr Siddiq Ka'baň ýanyna Qurayşliň başynyň arasynda İslamy zahir etjek. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul edip din dünýämizi awatlikdan aýyrmasyn inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.